Hemmeňize salam. Gelin biz bugün at çalışmalarının düşümde üýtgeşini öwreneli. Yani gelin at çalışmalarından başlaly. At çalışmaları personal pronomen. Ine bize at çalışmaları yani men, sen, ol, biz, siz, olar. Ine ich, men, du, sen, ol oğlan, sie, ol kız, es, ol zat, wir, biz, ihr, siz, sie, olur, sie, siz, sıyla hormat görnüşünde. Yani ine ihr, siz, sie, siz. Ihr, meselem, öňüňizde siz bilen ýaşdaş adamlar bar bolsa, meselem, siziň bir doglanyňyza geldi diýel, siz şolaň hemmesinden senlik gürleşiň. Siz şonda diýäňiz, sag bolun siziň geleniňiz üçin. Yani ihr, siz, yani siziň geleniňiz üçin ýöne siz diýäňiz şo senlik ýüzlenýäňiz şolara. Berde sie, yani siziň syla hormat goýup gürleýän adamlaryňyz, meselem ýaşy uly adamlar, wezipesi uly adamlar, siziň başlygyňyz, meselem zadyňyz şolara meselem öňüňizde duran bolsa, ýani siziň sizlik gürleýän adamlaryňyz öňüňizde duran bolsa, siz şolara diýäňiz, ýani siziň geleniňiz üçin sag bolun. Yani senlik gürleşen adamlaryňyz we sizlik gürleşen adamlaryňyz. Ýa-da prosto ýönekeje bir adam öňüňizde dur, ýöne siz şol adam bilen sizlik gürleşýäňiz, sizlik ýüzlenýäňiz, ana şol adamy da siz sie, ýani uly harf bilen görşüňizdelik gürleşýäňiz, ýüzlenýäňiz. Indi possessive pronomen. Possessive pronomen türkmençe dogry terjimesini bilemok, ýöne manysy we men terjime etişime göre eýelik edici at çalışmalar, ýagny degişlilik görkeziji. Meselem, meniň, seniň, ýagny onuň, biziň, siziň, meselem meniň kitabym, eýelik meniň şoň eýesidigimi görkezen at çalışma. Ýa-da kitabyň maňa degişlidigini, ýagny şo eýelik edici at çalışmalar, ýa-da degişlilik görkeziji at çalışmalar. Ene berde näme? Berde singular, birlik, plural, köplük. Yani singular berdine 3 tane şülçüsüyle singular, yani kimler maskulin, geçen sepapda gürleşimiz ýaly oğlan jinsine degişliler, feminin gyz jinsine degişliler we neutrum ortalyk jinsine degişliler. Yani artikellary der, die, das. Enne biz häzir şolaryň düşümde üýtgeşini öwrenýär. Düşüm ene bu tarapda, yani biziň birinji düşümimiz nominativ, baş düşüm wer was, kim, näme diýen soralara jogap bolýar. Ine biziň possessive pronomenlerimiz, yani meniň, seniň,oluň, yani aýdyşmaly eýelik edici görkezýän sözler, at çalışmalarymyz. Indi at çalışmamyz men, indi possessive pronomenimiz, yani mein, meniň, mein Vater, meniň kakam, dein Vater, seniň kakaň, sein Vater, ol oglanyň kakasy, ihr Vater, ol gyzyň kakasy, sein Vater, ol zadyň kakasy, unser Vater, biziň kakamyz, euer Vater, siziň kakaňyz, ihr Vater, olaryň kakasy, ihr Vater, syla bolan siziň kakaňyz. Ene şu at çalışmalarının, yani baş düşümde üýtgeşi, baş düşümde aýdylşy, yani meniň kakam, seniň kakaň. Indi berde feminin, yani meine Mutter, meniň ejem, deine Mutter, seniň ejeň, seine Mutter, oğlanyň ejesi we şeýle izi. Düşünüklidir diýip umyd edýän. Berdene harpy goşulýar, ünsüriň harpyny şolaň hemmesinde de bardyr. Men bular gyzyl bilen bellemedim, ýöne harpy hemmesinde bar. Muta, hemmesi meňdeş. Ene neutrum. Yani neutrumda bulum meniň çagam, seniň çagaň, oğlanyň çagasy we şeýle. Ene neutrum bilen maskulin görşüňizdelik meňdeş, köplük bilen feminin meňdeş. Yani goşulýar diňe harpy. Meine Eltern, meniň enem atam, deine Eltern, seniň eneň ataň we şeýle. Dowam edýär. Yani ene possessive pronomeniň ele eýelip edici at çalışmalarynyň baş düşümde üýtgeşi. Indi genitiv eýelik düşüm.
Eýelik düşüm wessen diýen soraga jogap bolýar, ýagny kiminki. Kiminki? Ýanky personal pronomenlemez, ýanky at çalyşlanmaz, at çalyşmalanmaz. Aňsat bolar ýalyk düşünmek. Indi eýelik düşümde maskulinde meines Vaters, ýagny meniň kakamyň. Indi şu ýerde aýdymam geçeýin, eýelik düşüm türkmen dilinde goşulmasy ıň, iň, nyň, ning, ýagny meniň kakamyň, meniň ejemiň, meniň çagamyň, meniň enem atamyň. Ýa-da ning bolsa kitaphananyň. Şo eýelik edici, eýelik düşüm ýagny. Indi genitivde ýagny eýelik düşümde ütköşe. Meines Vaters, deines Vaters, ýagny seniň kakynyň, onuň ol oglunyň kakasynyň, ol gyzyň kakasynyň, seines Vaters, ol zadyň kakasynyň, unseres Vaters, biziň kakamyzyň, eures Vaters, siziň kakaňyzyň. Ene şu ýerde üns beriň, iýe näme ütköýe? Oy, oýa, eures. Eures Vaters, siziň kakaňyzyň, ires Vaters, olaryň kakasynyň, ires Vaters, ýagny hormat bilen siziň kakaňyzyň. Ene hemmesiniň düşülip goşulmalary s. Ve hemmesinde de Vaters, ýagny s bilen bile bolýar. Indi feminin. Meiner Mutter, meniň ejemiň, ýagny meniň ejemiň köýnügi, meniň ejemiň doglan güni. Indi deiner Mutter, seiner Mutter, ihrer Mutter, seiner Mutter. Ve şeýle, neutrum meines Kindes, meniň çagamyň, deines Kindes, seniň çagaňyň. Meselem seines Kindes, ol oglunyň çagasynyň otogy, maşyny, oýunjagy. Indi şu ýerde bir goşulmalar ýatyrmaly bolýar. Ene berde de meselediň nominativde de maskulin bilen neutrum meňdeş, feminin bilen pluralyň goşulmalary meňdeş. Genitivde de maskulin bilen neutrumun goşulmalary meňdeş. Ýani meines Vaters, meines Kindes. Berde feminin bilen pluralyň goşulmalary meňdeş. Görüşmek üzere. Endi şu ýerde goşulma aýdyp geçmedim. Ýani goşulma türkmen dilinde diýdim ıň, iň, niň şeýle de bolup biler. Goşulma qyky, ýani degişlilik görkezýän, ýani qyky. Meniň meselem aýdyp bolýar, meniň kakamyň maşyny ýa-da maşyn kakamyň ky. Şu ikisem ýagny eýelik düşüm, ýagny genitiv. Endi dativ. Dativ bu ýöneliş düşüm türkmençe. Soraglara jogap bolýar. Wem, wo, wann. Ýagny, wem kime, wo nirede, wann haçan. Kime, nirede, haçan. Ýöneliş düşümüň goşulmalary türkmen dilinde a, e, na, ne, ýagny a, e. Meniň kakama, meniň kakamy, meniň ejemi, meniň çagamy. Mesela bu sowgat meniň çagamy. Meniň bul jaý meniň enem atamy. Bu şeýle a, e, na, ne. Ýani nire men kitaphana. Indi ene ýene bir şunu aýdyp geçeýin. Meinem Vater, meniň kakama, deinem Vater, seniň kakaňa, seinem Vater, ol oglunyň kakasyna, ihrem Vater, ol gyzyň kakasyna, seinem Vater, ol zadyň kakasyna, unserem Vater, biziň kakamyza, eurem Vater, siziň kakaňyza, ihrem Vater, olaryň kakasyna, ihrem Vater,
Hormatly ýüzlenýän siziň qaqaňyza goşulmalar hemmesinde meňzeş. Men gyzyl bilen bellemedim, ýöne ýadyňyzdan çykarmaň. Fata hemme ýerde de fata bolar. Berde ene bolam. Yani feminine degişli, neutruma degişli. Berde de ne görşüňiz ýaly maskulin bilen neutrumy goşulmalary meňzeş. Ýöne berde ýam feminin bilen pluralyň goşulmasy meňzeş däl. Endiki düşünmez akuzativ. Akuzativ bu yeňiş düşüm. Yeňiş düşüm when, was, wohin. Yani kimin, nämäniň ýa-da kimin nämäniň we nire diýen soraglara jogap bolýar. Türkmen dilinde goşulmalary i, ni. Yani meinen Vater, meniň kakamy. Meine Mutter, meniň ejemi. Mein Kind, meniň çagamy. Meniň enem atamy. Berde de geliňne muňusyna durup geçeli. Meine Mutter, meniň ejemi. Mesela meniň ejemi, mesela meniň joram meniň ejemi görmäge geldi. Deine Mutter, seniň ejeňi. Seine Mutter, ol oglanyň ejesini. Ihre Mutter, ol gyzyň ejesini. Seine Mutter, ol dadyň ejesini. Unsere Mutter, biziň ejemizi. Eure Mutter, siziň ejeňizi. Ihre Mutter, olaryň ejesini. Ihre Mutter, siziň ejeňizi. Endi gelen meselemlere seredelim. Yani şu yerde gökülen yine de şu oğlan cintina degişdiler, kız cintina degişdiler. Yani maskulin, feminin, neutrum ve plural yani köplük. Endi şu maskulinin 4 düşümde ütköşü. Das ist mein Vater. Bu meniň kakam. Yani meniň kakam, mein Vater. De nominativ meniň kakam. Gideli? Yani mesela nominativa mein Vater. Nämede? Nominativda. Nominativda maskulina. Endi genitiv. Das ist das Haus meines Vaters. Genitiv aýdymşymy ýalak eýelik düşüm. Kiminki? Das ist das Haus meines Vaters. Bu jaý meniň kakamynky. Ya-da meniň kakamyň jaýy. Eýeligini örkezýän. Indi dativ. Dativ bu ýön meines Vaters. Genitiv meines Vaters. Gideli göreli genitiv meines Vaters. Indi dativ. Dativ ýöneliş düşüm. Ein Freund hilft meinem Vater. Dosty meniň kakama kömek etdi. Yani meinem Vater. Kakama ýöneliş düşümi goşulmasa diýişimiz ýaly meniň kakama kömek etdi. Ene dativda görelim meinem Vater. Meinem Vater. Ine akuzativ yani yeňiş düşüm. Yeňiş düşüm aýdyp geçişimiz ýaly ni soraglara jogap bolýar. Yani besucht meinen Vater oft. Yani ol meniň kakamy çalçalçan görmäge gelýärdi. Yani kimi görmäge gelýärdi? Meniň kakamy. Yani ene akuzativ meinen Vater. Meinen Vater. Ene yani feminin. Nominativ das ist seine Mutter. Yani seine. Seine bu gelin görkezýän nominativ. Ne? Seine. Seine bu näme? Çalşmasy yani ol oglanyň. Seine ol oglanyň. Yani seine Mutter ol oglanyň ejesi. Das ist seine Mutter. Bu ol oglanyň ejesi. Genitiv das ist die Katze seiner Mutter. Genitiv eýelik düşüm niň
qoşulması yani kiminki. Das ist die Katze seiner Mutter. Bu pişik ol oğlunun ecesininki. Ol oğlunun ecesininki. Seiner Mutter. Yani genitif seiner Mutter. Şimdi datif. Datif, datif yöneliş düşüm AE yani kime. Sonra. Die Katze gehört seiner Mutter. Yani pişik pişik ol oğlunun ecesine değişli. Gehört değişli. Pişik oğlunun ecesine değişli. Yani seiner Mutter. Oy. Yani datif. Ne? Seiner Mutter. Akkusativ sie liebt seine Mutter. Yani akkusativ yanlış düşüm. Kimi ol oğlunun ecesini föyedi. Ecesini föyedi. Yani seine Mutter. Akkusativ ecesini föyedi. Şimdi neutrumun A çalışmalarda ütküsünü öğrenelim. Das ist dein Kind. Yani das ist dein Kind. Nominativ. Dein, du. Значит, dein. Dein Kind. Bu senin çağın. Bu senin çağın. Genitivde iyilik düşün. Das ist das Zimmer deines Kindes. Bu otel senin çağın. Ki. Deines Kindes. Genitiv. Genitiv. Deines Kindes. Bu otel senin çağın. Ki. İyilik düşün. Ve datif yöneliş düşün. Kime? Das Zimmer gefällt deinem Kind. Otel senin çağının göğünü yaradı. Senin çağına yaradı. Mesela. Kimin göğünü yaradı? Çağın. Kime yaradı? Çağına yaradı. Deinem yani datif, deinem Kind. Datif, deinem Kind. Akkusativ, ich sehe dein Kind. Men senin çağını görüyorum. Kimi? Kimi görüyorum? Senin çağını. Yani dein Kind. Dein Kind. Senin çağını görüyorum. Şimdi köprülükten. Das sind unsere Eltern. Bunlar bizim enem unsere. Bizim enem atamız. Yani nominativde. Unsere. Yani biz. Unsere Eltern. Yani bizim enem atamız. Unsere Eltern. Bizim enem atamız. Genitiv. Eğilip düşün. Das ist die Wohnung unserer Eltern. Bu ne mi? Cay. Das ist bu bizim enem atamızın ki. Yani kiminki? Unserer Eltern. Genitiv. Unserer Eltern. Genitiv. Unserer Eltern. Dativ. Yani yöneliş düşün. Kime? Ein Nachbar sagt etwas unseren Eltern. Komşumuz bizim enem atamıza bir zat aytdı. Kime aytdı? Enem atamıza. Unseren Eltern. Dativ. Karali dativ. Unseren Eltern. Akkusativ yani yanlış düşün. Kimi ne mani? Lädt unsere Eltern zum Geburtstag ein. Berden einladen çağırmak. Geburtstag doğumuna çağırmak. Yani akkusativ. Yanlış düşün. Kimi dedik. Ol bizim enem atamızı doğum gününe çağırdı. Kimi çağırdı? Enem atamızı çağırdı. Eni şiirde bir sözlüm. Mesela getirdim. Var diyecek olan zaten bir zat. Hemişe sorularınızda iki sorularınız diyecek olan. Yani ödüm şu köp mesela men de şunma mümkün yani nominatif baş düşünün. Kim neme? Ve akkusativin yanlış düşünün. Kimi nemeni? Sorular men de şunma mümkün yani. Kim neme? Kimi nemeni? Sonuçta sorularınızda yönü kaçı neme diyeceğim. Sözlüm gördünüz, okudunuz. Ana şun haytı düşündüğüm bilecek olsanız mesela
bir so'rag bermän. Mesela kim diýip so'rag bermän. Ine ihtirlor meinen Bleistift. Ýagny men galamymy ýitirdim. Kim? No, kim ýitirdi? Ýene berde meinen berde nominativ bolmaýar. Nominativde ýadyňyza düşen bolsa, ne berde meinen diýip ýok. Ýagny kim näme deli? Ýene sorag berýän mesela kimi nämäni? Kimi nämäni? Men galamy ýitirdim. Kimi nämäni? Aha, nämäni? Galamymy. Meinen Bleistift. Bleistift der bolançy galamymy ýagny meinen. Der galamymy ýitirdim. Nämäni? Kimi? Nämäni? Galamymy. Akusiç. Öyle şabar diýjek bolanlarym 2 san sorag berem. Ve şunlukça köp sag bolun, peýda bolandyr diýip umyt edýärin.